Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlarda duş gelýän pul problemalaryna gönükdirýär. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkiýedäki Türkmenistanly migrantlaryň wekilleri Arslan bilen Rozbay daglar. Arslan Rozbay Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Hormatly radio dinleyijiler, şeýlede söhbetdeşler Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky raýatlaryň türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna konvertasiýa edip bilýän pulunyň meçberini ikisi azaldyp 1000 Amerikan dollaryndan 500 Amerikan dollaryna kemeltdi. Eýsem Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlary, türkmen migrantlary nähili pul problemalaryny başdan geçirýärler. Onda ilkinji söwnawatyny men Arslana berýän. Arslan inha plastik kart bilen nağıt pul çekip bolýar diýenme, bolmaýar diýenme. Şu nara da şu welaýatyndan aýadım dermeýän var onlara. Bäde işläpdirler onda şu welaýatyndan bir olan Arsana 3 san mahalle genne jawabı da sozdan näse ödäýän näme. Her biriniň kartyna 2000 dollar diýip pulun çekip bilen oklar diýip en azından 500 dollar çekip diýip burada almaly bir heptel bir edal kenden. Zatdan anda koyup hiç pul çekip bilen oklar diýip. Yalan zat diýerler on yalan näme? Ay onuň gözi var şu ýanyma gel amma rasulullah ya kenne aýlanlar bäde bilýän ýeriň bamy ýatan ýany çekip berbiljek bamy çekip berýärmişler da kim çekip berýärkä? Eýdinjim bilem ok men diýdim ama kim çekip berýärni da şolaýlak da baý öne diýdim. Çekip başga çekip berýärmiş. Çekip bilmeýän olaňdan ma diýme da am şolaýlak pulun çekip berjek bolup boýurum adam bamy çekip bilen oklar pulun diýip. Bu ýalňyz da aýtmadylar ha dogruda ýalňyz edip aýtdylar. 1000 dollaryň üstünden 200 dollaryny 300 dollaryny kim berýär? Üstad okap görüm üstüden de olanlar var. Bayram aly burolan olanlar artdan ya men pulun çekip bilen oklar näde çeken näme? Ha onda studentler hem şol öz plastik kartynaky puluny daşary ýurtda çekip bilen okşaýlamaz. Çekip bilen ok. Aňardan Türkmenistandan uratdylar diýe ama pulun çekip bilen ok diýe. Näçe munyň çekip bolýar, hiç problem çykalat de çekip bolanok diýe. Rozbay senden nähili maglumatlar we sen nähili ýagdaýlara duş gelýän? Devlet bizim bugünkü geçiren barlamızın neticesinde halkımızın derden çeken pulu eğer 500 dolardan geçen olsa bir aylık möhleti dolar için hiç kim artık pul çekip bilemez. Rozbay arada Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna ýüz tutanlar bolýar. Hatta bankamatigiň öňünde durup siziň bankaňyz pul çekmeňize çäklendirme girdi diýen bir ekranda görünýän haty suraty düşürüp iýeren dinleýijilerimiz boldy. Şeýlede pul çekip bilenmok ýa-da öz plastik kartym bilen nağıt däl tölegleri amala aşyryp bilenmok diýenler boldy. Diňe bir Türkiýede ýa-da İstanbul'da däl, Russiýadaky ildeşlerimiz bilen men telefonlaşyp gördüm. Hatda Dubaýdakylar bilen de olaryň hiç aýsy ýekiji köpükde pul çekip bilmäli barada maglumat berdiler. Bugünkü güne söylesek kimin kartında eğer 500 dolar göçberinde çekmedik olsa 500 Amerikan dolarını çekip bilmene ruhsat verilipdirler. Ondan Rozbay İstanbul'da bankamatyň öňünde şol nowata duranlar var diýdin. Şolar arkaýyn öz plastik kartyndan pul çekip bilýärmi? Elbette men hazır saat 5 töwreklerime şop Aksaray üstünden geldim bäri. Anadolu ýakasyndan şu bir iki mehmanhanaň adyny berip oturjaklar hazırlykça. Şu mehmanhanadaky türkmenleriň ýanyndan gelýärken şu Aksaraydan geçdim öňe gaty elbet otura durlar hazır. 5 dolar çekip bilen oklar Türkmenistanda pul galmady. Rozbay onda bu puluny çekip bilmeýändiň nähili kynçylygy bar? Näme üçin çekip bilen oklar? 500 dolardan köp pul alan olsa bir ay içinde indi artık pulunu çekip bilmeýär döwlet. Arslan onda sen şol ýanky gürleşen adamlaryň 500 dolardan köp çekdim ka ýa-da şol çäklendirilen 500 dolary tutup çekip çeken soň hepde de gelen sowda var, genejeler var, hepde de gelen soňra 5 dolar näme? Hesap dolar 5 dolar. Onda çäklendirilen mukdardan köp çekip bilen ok diýip şeýle bir netije gelip bilersmi? Ýa-da düýünden çekip bilen okmy? Ýa-da käbir raýatlar öz kartyndaky puluny düýünden çekip bilen okmy? Şu temada nähili bir jemläp biler şuňky sözü? Bu temada men şunu bugün açyk özüm göz ýetirdim. Bu çäklendirilen esasda 500 Amerikan dollary her aýda alyp bilýän 500 Amerikan dollardan 1 dollarda artykma içinde almany hiç bir raýatymyzyň şansy ýok döwlet. Nağıt däl görnüşde töleg edip bilen oklar döwlet. Onda bank kartyň bilen
gidip haýsam bolsa bir ýerde tölek edip bolanok şeýlemi? Bolanok. Diňe şol 500 Amerikan dollary bankdan alyp bilýän ýani. Biledin zaten $380 hawa. İş adamlardan berip gelen adam. Hem şo $500 onu adamlara yetenok diýänmi? Yetenok $500. Ne bolacak o? $500 ýa $500 $380 biletine berýär. Ödäýän gelmedi. Nämetmeli, nämal kitse onu. Galya $120. $120 ne bolsun? Türkmenistan öz raýatlary şol öz döwletinde ýaşap, öz döwletimizde işläp, özleriniň zähmet haklaryny öz döwletimizde alyp bilmän därik gelipde bular ýaly gün görüp ezzet çeken olsa onda näme diýen? Wagt ülkemiň halyna diýmekden başga meniň diýiljek artykmaç zadym ýok döwlet. Näme diýen? Rozoway Arslan Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryň üçin köp sag bolun. Sag bolun. Gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleýijiler, mikrofonda olanlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky sanyny daşary ýurtlardaky türkmenstanly raýatlaryň duş gelýän pul problemalaryna gönükdirýär. Inniki söhbetdeşimiz Türkiýede bilim alýan türkmenstanly studentlerden Muradine ýaňy Rozoway we Arsany dinlediň. Türkiýede türkmenstanly raýatlaryň başdan geçirýän pul problemalary barasynda senden ähli maglumat bar. Murat söz sende. Owa bizem Rozoway bilen Arslanyň aýdyşy aralarda epesli wagt plastik kartdan düýünden pul çekip bolmady. Şu döwürler İstanbulda 25-30%-ne araçy bolup bankdan tanysy bolanlar pul çekip getirýänligi hakynda gurrunlar esitip, ýöne soňky bir näçe güniň içinde ýalňyşmasam bir hepde bolmady öýtýän soň plastik kartdan pul çekip bilmäne ýene-de dowam etdiler. Ýene açaýdylar öýtýän täzinde çekip başladylar diýilen ýaly gurrunlar bar. Ýöne şonda da Arslanyň aýdyşy häzir köp kişinin çekip bilýänini mesele etmezden käbir migrantlaryň häzir çekip bilmeýänligi hakynda da gurrunlar bar. Hatda bul bir ýurtda çekip bolýan bolsa başga ýurtda çekip bolmaýan hadisalaryna da gawat gelse bolýar diýilen gurrunlar bar. Arada Türkiýede çekip bolmadyk wagtlary Orsetde ýa Ukrainada beýleki ýurtlarda çekip bilýär diýen habarlarym gelip bolýar. Murat inha kartymdan pulumy çekip bilenmok diýenlere Türkmenistanyň banklary düşündürüş berenokka ýa-da şol adamlar kartyndan pul çekip bilmeýänler banka ýüz tutup bilenokka bank şolara nähili jogap berýärkä? Şu arada maglumatyň barmy? İlk ölene banka ýüz tutmak şeýle bir aňsady işler we bankda nowata durup nowata garşýan çaň ullakan bir özar etmeli bolýar. Şoň üçin ýene-de sorap görüpdirler we sorap görenler. Berilen jogaplar hem biz muňa jogap berip bilmeýär diýilen ýaly eýle gümürtük gurumlar bilen ýygyna gaýtarypdyrlar. Murat, ine bu İstanbul'a Türkiýe sewdasaty üçin ýa-da dürli sebäpden gelýänler şeýle-de Türkiýede migrant bolup ýörenler başdan geçirýän ýagdaýlary. Eýsem özüň ýaly Türkiýedäki Türkmenistanly studentler nähili pul ýagdaýlaryny başdan geçirýärler. Şu arada da maglumat berýärsiň dünýä türkmenlerine. Studentleriň arasynda viza karty bolanlarym bar, bolmadyklarym bar. Bolmadyklar, elkulen bolmadyklara olar ýa elden alýarlar käbirler Türkmenistanda bir tanyslarynyn üstünden gön dollary. Soňça ýol açyp elden gelýär ýa-da Western Union, MoneyGram arkaly alýarlar we viza plastik kartlary bolanlar viza kartdan alýarlar. Ýöne şu aram aylyk çäklendirmeler, günlük çäklendirmelerin gelip durmagy, hatda käwagtlary pul çekmeň düýünden togtadylmagy studentlere de hem dürli aladalara galmagyna sebäp bolýarlar. Onu şey diýip bilersmi Murat, studentleriň öz plastik kartlaryndan pul çekmeğine ýa-da Türkmenistandan şol MoneyGram'yň ýa-da Western Union'yň üstünden iýerilýän pullar käýarym togtap bilýär, käbir bökdöşlüklere duçar bolup bilýär. Ýöne şonda da studentleriň wagtal kynçylyklary baram bolsa, öňünde soňunda pul alyp bilýärler diýip bilersmi? Hawa umuman şeýle diýsek bolar, her ýarym ýylyň başynda studentler öz okuw töleglerini her üniversiteden okuw tölegleri aýry bolýar. Şol okuw töleglerini almak üçin belkem näçe gün şol azazdan günlük çäklendirme zerarly az pul çekip her gün gatnap almaly bolýarlar. Bu hem dürli kynçylyklar döretýär studentlere. Ýöne men pikirimçe ýene-de migrantlara we studentleriň umuman kynçylygy azmy hadi pikir etýär. Onna studentleriň o diýen känwir pul kynçylygy ýok da şeýlemi? Türkiýe ýa Orset ýaly biraz ýaşaş durmuş şertler gatyr Ýewropa ýurtlary ýaly ummat bolmadyk ýurtlar üçin studentler has köp gynanýanlardyr. Ýöne Ýewropada, Amerikada ýa-da Ýaponiýa töwereklerinde şeýle ýaşaş durmuş şertler gymmat bolan ýurtlar üçin şu ýurtlarda okuyan türkmen talipler üçin ulakan kynçylyk töretýänligi ikiyüzsüzdir. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.